Salam, hormatly vatandaşlar. Men ýene-de siziň bilen Murat Gulmanov. Men şu gepleşigimde siziň bilen esasy şu 1 awgustda bolup geçen halkara terrorizm boýunça gülüşek bolýan. Siziň bilişiňiz ýaly 1 awgustda geçiriljek protestde Türkmenistanyň baş konsullugy halkara terrorizmi cinayet etdiler. Olar başga döwletde, ýagny Istanbulda, Türkiýede Ferhat Durdy blogeri ogurlap, onu pasolstva getirdip, yani konsolosluğa getirdip, o yerde $12.000 töläp, yani banditlara, onu urup 8 konsul bolup urup, onu video çekip Türkmenistan'a jaň edip, Türkmenistan Milli Hukuk Ministrliğine jaň edip, o yerde Türkmenistan'ın prezidentinden Berdimuhamedowundan ötünç soramany tapşydylar. Göne Ferhat Durdiýew ötünç sormady, muny ýene urup başladylar. Lütfen, başga döwletde geçirilen operasiýa, ýani terrorizm. Şo döwletde bir adamy ogurlaýarlar. Onu ogurlap Türkmenistanyň baş konsullugynyň ýerdemine eltýärler. Ýani şol ogurlanan adamlara da pul töleýärler. Bäde eýem adamy zakat etmek, adamy ýani öňünden bir banditlaryň ýa bir gurama pul verip şonu tutup getirmek. Ola ýa terrorizm bu. Başga döwletde geçirilen sirli operasiýalar, ýani gizlin operasiýalar. Olary şol oglany getirdip şoýra, ýani konsulluğa getirip onu şo ýerde urup, gynap, şoňa Berdimuhamedowdan ötüş sordylar. Siziň pikiriňizçe, Berdimuhamedow şu zatlardan habar barmy ýa ýok? Elbetde var. Kim diýip berer? Ýok, ol prezident bu zatlardan habar ýok. Ol konsulluğun edýän işleri. Konsulluğun diplomatlary näme? Türkiýede başga döwletde şuly terrorizm geçirýänini, cinayet işlerini bilen oklarmy? Bilýärler. Diýmek bulardan talap edilýär. Ünsörüň, siziň öýüňize MHM işgärleri, ýagny Milli Hukuk Ministrliğiniň işgärleri öýüňize baryp, siziň enatalygyny terrorizm edýärmi? Edýär. Gysýamy, baş edýärmi? Edýär. Günne hepde bir gerek diýsemem bolýar. Türkmenistanyň prezidenti ýani ýygnaklar geçirip milli hukuk, milli gullugy bilen, polis gullukları bilen ýygnaklar geçirip olar söýüp işleň zokugy diýip olary basyş etdirýärmi? Etdirýär. Diýmek ol kontrolda saklýar. Diýmek şoň bir zat diýmese hiç kim ýani etmeýän şol terroristik cinayet işleri elbette başka döwletde. Men diýjek bolýan adam Türkiýede 1 awgustda halkara terroristik hereket boldy. Onuň esasy günäkary Berdimuhamedow. Şo Berdimuhamedow şonu diýmese şolar etmeýär. Näçe şolar şol oglundan ýani Ferhat Durdiýewden bagyşlama ötünç soradyp prezidentden sordylar. Diýmek prezident şunun zakatçı. Başka adam zakatçı olan olsa şu cinayet topary şol adamdan ýani ötünç soradylar. Ýok, Türkmenistanyň prezidenti. O zatlary Türkmenistanyň içine şu terrorizm edip ýör. Ýöne inni halkara meşgörüne geçip şonu dowam edip ýör. Ine şonu biz Türkiýe hökümetinden sormaly. O nähil beýle bolýar? Ýani Türkiýede başga bir döwletde Türkmenistanyň gizlin gullugy, Türkmenistanyň baş konsullugynyň bilelikde adam ogurlap, oňa da ýani banditlary ýylanıp, banditlara pul töläp $12.000 getirdip bunu gynap, video düşürüp Türkmenistanyň prezidentinden ötünç sorýar. Indi men Tayyip Recep Erdoğan'a hormatly prezidente, Türkiýanyň prezidentine ýüldürmesine diýär. Siz özüňiz seredin. Siz Türkmenistanyň öz gizlin gullugy bilen bir ýerini tutup, ýani pulny olan konsulluğa getirdip, o ýerde de gynap, video düşürdip, men Recep Tayyip Erdoğan'dan bagyşlama sorýan diýip, ötünç sorýan diýip ederdiňiz. Elbetde ýok. Siz adaletli prezident. Siz cinayetçi adam değil. Ine görýäňizmi? Siziň ýani kollegaňyz, siziň ýani dost diýäňiz Türkmen halkynyň düşmany, terrorist siziň döwletinizde edip ýören zatlary.
Mundan başga bir sizden sorajaklarym, hormatly Türkiýe döwletiniň prezidenti Tayyip Recep Erdoğan. Ine şol 1 awgustda geçirilen protest, gurnolýan protestde biz bardyk. Şo ýerde 10 tane ýa-ni aýal we oglan tutuldy. Ine şo 10 tane tutulan adamlar Ýaşylköý Şähit Şakir Tosun polis merkezi amirligine alyp gidildi. Şo gullugynyň ýol boşaty, ýa-ni bulary görüp, şolaryň atlaryny ýazyp, şolary Türkmen konsullugyna geçirdi. Türkmen konsullugy 7 saatdan soň şol adamlara, tutulan adamlara şol berilen ýa-ni hatarly, ýygy hatarly atlary şonu alıp ýene-de şonu ýygy göçürüp kopya edip şonu arda hökmüne ýa-ni polis gullugyna iýerýär. O polis gullugam adamlary tutup ýa-ni protestdaki adamlary tutup bir kanun 8 saatdan soň ol ýa-ni ardany alyp şoň esasyna şu adama saklanyldy diýdi. Şu ýerde Ýaşylköý Şähir Tosun polis merkezi amirliginiň gullugynyň ýol boşaty Türkmen konsullugy bilen para işleýänini bildirýär. Bolmasa içindäki maglumatlar näçe posolstva ýa-ni konsulluğa ýetýär-de olardan arda gerinçe garaşyp şu adamlar saklaýar. Hanı logika? Näçe bele bolýar? Ikinji men subutnama getirelim. Şol sizin Ýaşylköý Şähir Tosun polis merkeziniň amirliginiň gullugynyň ýol boşaty Türkmenistanyň baş konsullugy bilen Istanbuldaky para alyp şolary işleýändigini men size subut edeyim. İkinci subut. Biz 2000 ýa-ni geçen ýyl Mejeköy'de küçücük bizim aktivistlerimiz protest geçirdi. Näçe şol Ýaşylköý Şähir Tosun polis merkezi amirliginiň gulluklarynyň adamlary Mejeköy'e 20 kilometr aralykda barıp bizim aktivistlerimiz tutup gün olara aýdýar. Biz sizin videolaryňyzy görýär. Siz niýe protest geçirseňiz biz gelip saklarsyň. O näme? Olar Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsullugynyň şoňy işleýärlermi? Ya olar Türkiýe döwletiniň polis gullugymy? İçeri minister näme bulara ruhsat berýän bular ýaly? Näme bular günden göni Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsullugyna gulluk edýärler? Siz gorkanýyz ýokmy şu gulluk edilenine? Ine şu ýaly terroristik, halkara terrorist hereketler bolanyna Türkiýanyň awraýy gaçardy. Ulu risk var şoňa. Şu adam egerde şolary işleýän bolsa, ol pulunu Türk döwletine satyp, şu bir pulo işläp Türkiýe döwletiniň düşmany bolmakmy? Onda şol adam Türkiýe döwletini sizin alyp barýan siýasatyňyzy bütün dünýäde Türkiýe döwletini galdyryp awra berýän ýa-ni imidjiňizi şol bir gerekde ýykyp bilenokmy? Ine ýykdy. Bütün dünýä bildi şonu. Näçe şu zatlar bolup geçýär. Näçe siz şu zatlary ýa-ni habarsyz. Siz Türkiýe döwletiniň prezidenti. Siz mümkin habar nädiriz? Mümkin sizin içeri işler ministriniň habar nädir bu zatlardan? Ýöne men bir zat belläp geçerim diýär. Siz bir zada ünsürin, hormatly Recep Tayyip Erdoğan. Ine Türkmen hökümeti sizin döwletiniň arçagyny ýa-ni içinde halkara terrorizmli hereketlerini etdiler. Ol Türkmenistanyň prezidenti. Türkmenistanyň içindäki adamlary türmäge aldy. Türmede ýaly şular gaçyp bilse ýollar açylyp hemmeti çykyp gidýär Türkmenistandan. Niýe gidýär? Türkiýe gidýär. Eýýän 500 000'den 1 milyona golay Türkmen grajdanlary Türkiýede getdiler. Şolaryň Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow terrorist. Şolaryň pasportlaryny uzatman şol adamlar 15, 5, 10, 20 milyon mer gidip görür. Hiç il kemlikleri yok. Sebebi
pasportlaryň möhleti geçdi. Möhleti geçen zaman bular ne hesap bilýärler, ne kämilini alyp bilýärler, hiç zat. Bir kanun ýagdaýda. Näçe bir döwletiň prezidenti size bir kanun ýagdaýda adamlary, ýa-ni öz grajdanlaryny bir kanun ýagdaýda salýar. Näme? Ol size garşy görüşýärmi? Ol adamlarda günah ýok. Bu zatlar etmäne. Bular pasportlar var ya, konsulstlar var ya, haýyş edýär, hemmera ýa-ni ýazýar, hiç hili habar ýok. Türkmenistan prezidenti size garşy hereket edýär. Ya da başkalar. Seyredin. Şunu adamlar 500 miňden 1 milyon golay adam Türkmenistan'ın grajdanlary döwleti we olaň ýa-ni olaň prezidenti we olaň hökümeti we şular bir kanun ýagdaýda Türkiýe döwletine gelip ýa-ni ofitsialna işlemen hiç hil dokumentsiz işlep gara ýa-ni işlerde işlep şöyle ölüp gidýärler. Şöyle ýa-ni bular tölenýän aýlykdan salgytlar ýok. Sizin iktisadiýatyňyň sistemasyny bozýarlar. O näme? Türkmenistan'ın prezidenti Berdimuhamedowdan sizin döwletiniňe garşy iktisat terrorizm dälmi? Mundan başga şol bir kanun ýagdaýda Türkmenistan'ın grajdanlary Türkiýede bolýan adamlar mejbur ýagdaýda. Şular mejbur bolup ýa-ni iş tapman, pasportlar ýa-ni möhleti geçdi, kämilligi ýok, hesy ýok. İş tapman kriminal işlerini etmeli bolýarlar. Senin deportasyon lagerda esasy ýatan türkmenlerdir. Senin türmeleriňizde esasy ýatan türkmenlerdir. Bu kriminal ýagdaýy sizin ýagdaýyňyzda ulul diýen Türkmenistan prezidenti dälmi? Şol. Inni ünferin netijeleri. Egerde Türkmenistan'ın prezidenti Berdimuhamedow sizin döwletiňizde halkara terrorizm geçirýän bolsa, sizin agyryňyz açar. Egerde öz grajdanlary şo ýere gaçyrýan bolsa, şo ýerde de şo grajdanlar, ýa-ni ýollar ýapyk bolsa, ýygyna gaýtyp bilmeýän bolsa, şo ýerde şo grajdanlar pasportlary uzatmaýan bolsa, garadan ýa-ni hiç hil salgyt tölemän aýlyklaryndan o firmalar bulary ýa-ni hiç ýerde görkezmän, o salgyt tölemän sizin iktisadyňyzy bozup mundan başga şol adamlaryň çykkansa ýagdaýda kriminal edip Türkiýanyň Ilaýda Istanbulyň içine gelip öňkü kriminal ýagdaý ulanyp gedýäni ol şu Türkmenistan prezidenti şu zatlar etse size dostmu, düşmanmy? Egerde dost bolýan bolsa, ol nähil dostluk? Egerde düşman bolýan bolsa, onu şu zatlar edip arkaňyzdan pişa gurýar. Men belläp geçedim diýär. Hormatly Türkiýe döwletining adalatly prezidenti Recep Tayyip Erdoğan. Türkmen halky her wagtdan size ynanýar we hiç wagt size garşy hereket etmedi. Etmedi. Men size ine şonu tasdikleýär. Her wagt iki döwlet, bir millet diýip Türkmen halky size minnetdarlyk bildirýär. İşleýär şo ýerde siz iş berdiňiz şolar işläp öz maşgalalaryna ýa-ni Türkmenistana pul ýerip maşgalalaryny saklaýarlar. Baý döwletiň garyp halky. Indi siz şu zatlara üns bermeseňiz, şu zatlar kontrolden çykyp gidýär. Türkmenistanyň bir kanun saýlanan terrorist Berdimuhamedow öz halkyny edip duran, öz halky bir zat bolsa gönüýüne gizlin gullukları edip enatalaryny basyp çağalaryny ýa-ni alyp gidýän çağalaryny oğurlap organlary satýarlar Türkmenistanda. Ine şo prezidentden adamlar gaçýar. Ine şoň üçin ýollar ýapdy. İçinden gaç gitmediler, hiç kim galmaýar. Türkmenistanyň hökümeti bular cinayetçi bardy. Korrupsiýa 100%. Hiç hakikat adalatlyk ýok. Ine şondan adamlar gaçýar. Eger gözellik bolýan bolsa, näçe bu ýerden Türkmenler çykdy? Näçe Türkiýe gitsin? Türkiýanyň baýlyklary we Türkiýanyň maddi ýagdaýy Türkmenistanyňdan pes. Näçe baý döwletden adamlar gaçýar? Sebebi o ýerde siýasat adamları ezmek. Öz Türkmenlerini ezmek siýasaty. Sebebi o ýerde hiç hili ýagdaý ýok, azat we arqyn ýaşamak ýaly. Sizin döwletiňizde azatlyk
Bizim intek yurdumuzda 100 yıllarım intek bolan o. Royal adatlık. Şundan kaçıyorlar. Türkiye kaçıyorlar. Men diyecek olan adam, herdir yollar açılığı yine bir ulu parça adam ediyor. Türkiye. Türkiye devleti öz iktisadiyetini yankı yine çöktürüyor. Siz yine de yankı şu adamları pasportsuz, dokumentsiz, yolla birini kalksa onun yankı asüransı yok. Onun yankı şol adam cevap verilen yok. Sebebi ol asüransı yok. Türkmen adamlar şu yerde hiyesi olman son yankı hastahana varıp öz operasyonu edip bilmem ülkü botuyor. Olar hemme devlette suratlar çıkıp dur. Türkiye'de şu royal adamlar ölüye deyip. Ol maskaracılık bu Türkmenistan'ın prezidenti öz devletine eden nokta adama kok koy veriyor, sizin devletinize ettiriyor. Sizin devletinize imç kov beren okşon. Siz şunu ünsörmeseniz hormatly Türkiye devletinin adaletli prezidenti Recep Tayyip Erdoğan siz her gedek Türkmenistan tarafından yürütülüştürülen şuraya şirketleri duşar olursunuz. Yine şunun için men size haýyş edýän şu ýerdäki 1 awgustdaky açylan problemlara ünsürin. Öz gulluklarymyz bilen analiz edin. Bolup geçýän datlary, türmeleriň statistikasyny alın Türkiýanyň. Ýa-ni kämillik almadyk adamyň näçe Türkmenistanly giydi Türkiýe, näçesi kämilleşdirdi, ýa-ni näçesiniň hesy bar. Ol statistikany alyp bolýar. Ondan görürsiňiz, ol ýa-ni sanlary görüp özüňiz gorkorsunuz. Ve bir devlet öz agryýadyny sizin üstüne taşlady. Ondan gelip size kömek diýip bir zat eden bolýar. Ol bir aly tehnologiýa. Berdi Muhammedow öz halkyny allap gelýär. Daş döwrüne döwletler allap gelýär. Size mi allap? Allamam elýär. Size şu roýaly partner gerekmi? Size şu roýaly ýa-ni Turan döwletiniň prezidenti gerekmi? Yok. Bize de gerek. Şonuň üçin bir protesta çıkýar. Şonuň üçin biz öz ýa-ni problemlarymyzy aýtmak üçin çıkýar. Siz şoňa ünsürin, siz şoňa ýa-ni öňdäki geljek problemlaryň öňüni alyp bilersiňiz. Biz gatynan ýaşaýarlar. Indi men başga zat aýtyp geçecekdim. İkinci soru ýa-ni Türkmenistandan gelen habarlara görä. Türkmenistandan köp habarlar geldi. Türkmenistan'a inni kanallar gadylyp başlady, inni ýollar oňulyp başlady, inni musurlar ýygnap başladylar. Şu bizim çakışlarımıza göre Türkmenistan'ın prezidenti tanqidler dinläp adajyk işler başlady. Ol bir gowdadyň alamaty. Yeni bir maglumat aldım İstanbul'dan, ýa-ni bizim aktivistler Türkmen Grazdan Radya Murada bir Türkmenistan'ın baş konsulluğuna barandyrdy. Şu ýerde inni bizden hoş geldiňiz diýip aýdýarlar, inni bize çay ködürlýärler, inni bize edilen ýa-ni prosedura kagylaryna pul almaýarlar diýip. Ol gowdadyň alamaty. Ol şu konsulstwanyň hakyky işlemeli ýagdaýy şol. Şuňa çelli adamlar barsa üstüne sögüp, käýýäp, kup, bular bilen ýa-ni bir haýwanlar ýaly gülleşýärler, inni bolsa medeniyeti gulap başladylar. Sebebi şular bütün dünya terörizma ýa-ni goşulyp halkara terörizm eden soň, bizim olaň üstüne açan soň, içeri işler, Türkiýanyň içeri iş ministrleri şu mesele seýden soň şu gorkdylar. Ine 12 awgustda şul günäkär konsullar gaçmak bilen bolýarlar. Ýürüýdi. Men Türk hökümetine aýdýan, siz bilip goýun 12 awgustda bir topar diplomatlar gaçyp gidýär. Yani kışlary Türkmenistan'ın hökümeti çalışıyor. Pikir etmeyen gowlaşar diýip. 2-3 aýdan yine şulara Türkmenistan'ın prezidenti halkara terörizmi ettirer. Görürsünüz. Yine onu saçılar. Siz gerekmi şoňa ýapmakmy? Gerekli. Siz Türkiýanyň içindäki Türkmenler kanun esasında gezer ýaly bir-birine hormat goýarlar. Türkiýe hökümetiniň ýa-ni administrativ kanunlaryna hormat goýar ýaly edetiňiz gelýärmi? Hawa. Onu siz Türkmenistan prezidentine ýüz tutmaly. Kanun esasında, konstitusiýanyň esasında, ýa-ni migrasiýon kanunyň esasında siz
hükmanı suratda bir topar konvensiyalyk gol çekdiňiz. Hükman suratda Türkiýedäki ýerleşýän adamyň pasportlaryny çalşyp bermeli. Ol 2 ýyllyk peçat koyup uzol diýerler. Ol bikanyňa. O hiç döwletde dünýäde ýok ýa-da. Köne pasportlary ýa-ni peçat koyup uzol diýerler. O bikanyň. Oňa da karar çykarýar, Türkmenistan prezidenti karar çykarýar. Bir kanun. Kanun baka, karar bilen ýatyryp bolmaýar, kararlar kanunyň aşagyndan. Onu meclisten geçirip, meclisten tasdiklap, kanuny goýup, madde hökmüne ondan karar çykaryp bolýar. Ine o zatlary hormatly Recep Tayyip Erdoğan, Türkmenistan prezidenti bilen o. Ona düşündirmeli şu zatlary. Inni ýene de biz konsulluğa aýdyp gelelim. Konsullukda işleyen adamlar sizi mecbur ýagdaýda ýani Türkiýanyň İstanbul'un baş konsulluğunda işleyen adamlar sizi mecbur ýagdaýda terrorizm etdirýärler. Ora ýaly bolsa bu döwlet sizi hökman basar. Ine şu 12 awgustda gaçyp gitjek diplomatlar bararlar, olar basarlar. Siz günäkar bolmaly. Hiç wagt Türkmenistan prezidenti günäkar bolmaz. Her wagt şu hökümete hyzmat edýän adamlar günäkar bolar. Hiç wagt beýle bolmaz. Şonuň üçin pikir etmeýän 12-sine siz bardyňyz, size de ýanky bayrak ýa medal berer, itlerin medallaryny bererler. Onu pikir etmeýän. Ýalyn görün. Odan depeden çykartma. Şonuň üçin hemme konsulstwada, hemme ilçhanadaky işleyen adamlar ýylanýan. Şul hökümet sizi bastırar, sizi terrorizm etdirer. Siz oturan yerinizde boşluğunu alın. Hakkınız var. Haçanlar hükümet sizi cinayete uruktursa ya terrorizmi uruktursa siz şol hükümetten kaçıp şol oturan döwletinize ýa-ni boşluğunu alıp bilýäňiz. Ine şu zatlar men aýdyp geçecekdim. Ýene de bir gezek men biziň 1 awgustda protestde çıkan gahrymanlarymyzy, tutulan gahrymanlarymyzy we urulan gahrymanlarymyza dewlete toparlanmadan minnetdarlyk bildirýär. Ilaytada Perhat Durdiýew, güýçlü bloger, akylly, paýhasly bolan, gyzyl diploma universitetde oturan bolan. Nähili interwýular berýär, nähili akylly bolan. Türkmenistan döwleti şu ýaly oglanlary urulan Türkmenistan döwletini östürmeli. Şu adam ýa-ni Türkiýede başka işlerde işlep gelip diyor. Bu ýaly milyonça adamlar var. Maňa jaňa diýerler. Filologlar, tarihçiler, muallimler, matematikler, inženýerler bir topar jaňa diýer. Biz ýa-ni pasudy ýupýar, biz restoranda, servisde aşapda ýerdeminden çykman ýa-ni işlep ýördik. 10-16 saat. Perhat Durdiýew, Ediz Mamedow, Merdan Batyrow, Guşynyň ýaşaýjysy Murat, size köp sağ olsun. Siz gorkman, cinayetçinin öňünde durup, teröristlerin öňünde durup protesta çykdyňyz. Köp taňry ýakasyn. Hemme türkmenleriň adından size men geçirýän şu taňry ýakasyny, ýa men olardan ýa telefon boýunça habarlar alýan, şular size minnetdarlyk bildirýär. Ilaytada Türkmenistanyň adamlary içinde, Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan adamlar. Olar şu protestleri seyredip, gowunyp, ine ýa-ni ahiri Türkmenistanyň problemleri ýüze çykyp, Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýy çözülür diýip garaşyp oturýar. Mundan başga Juma Sapar Dädebaýewa, Kamila Abulowa, Halnazar Gaýipowa, Gadam Taşnazarowa, Gowşut Orazguliýewa, Nur Muhammed Anaýewa, Serdar Hojanapesova, Döwran Anaýewa, Nargiza we Enejan doganlarymyza köp taňry ýapan aýdýan. Sizin görkezem gahrymançylyklaryňyzy biz görkezmedik. Köp taňry ýakasyn. Her aktivista şu protestde gatnaşýan, tutuljak ýa tutulmaly aktivistler üçin biz görüşýäris. Nirde bolsa da, dünýäniň künjegi bolsa, şu protestde çykyp tutulsaňyz biz hökman görüşür sizi çykarmak üçin. Bizi tutarlar, bizi urarlar, bizi öldürürler mümkin. Ol bolbiler. Sebäbi biz adalatlyk we azatlyk işleýär. Beýleki döwletler azatlyk almak üçin uruşlar geçdi. 100 ýyllap, 200 ýyllap. Biz häzirki döwletde, häzirki durmuşda 2020-nji asyrda uruş etmeliler.
proteste çıkıp kanun boyunça gitmeli. Ine şuraya almalı. Bana her wagt diýerler, Murada partizan uruşu nedeli yara alaly. Yok, seyredin. Yine şu ýerde biz yara alman, kanun esatyna çıkıp kanunlary, Türkiýe kanunlaryny hormatlap, adam hukuklarynyň jarnamatyny hormatlap çykdyk, tutuldyk. Bütün dünya galyp bizi azat etdi. Şuraya etmeli. Türkmenistan'ın içinde de şuraya etmeli. Bizi tutan ýagdaýyna bütün dünya galar arkamızda. Bütün dünya adam hukukyny gorayan gurumlar galar. Bizi hökümet çykararlar. Şonuň üçin haçanda biz şu ýoldan gitsek, bizim arkamızda bütün dünya dur. Haçanda biz elimize yara alsak, bizim arkamızda hiç kim yok. Biz 1000 adam gaty gitse, 2000 adam bolup 120 000 adamın yaragly, taýýarlyny adama gaşy görüşmeli bol. Biz utulur, biz terörist var. O doğru diýär, biz kanun bolýar. Biz şonu hiç wagt etmeli. Biz Berdimuhamedowa Muhammedowa kanun ýollary görkezip, kanun ýolda işledip, biz Türkmenistany galdyrmaly. Başga ýaly ýok. Şonuň üçin men her wagt diýen kanun bolmaly. Kanun esasyna arkamyzda bilimde kanun salyp urulur. Türkmenistanyň kanun esasyna herget etsen urulýan, basylýan, türme gidýän. Biz şu zatlar durmaly. Şonuň üçin birinjiler, ýanky gahrymanlar ýa başga boljak gahrymanlar taýygyýar. Ýöne soň muňa serdirler. Serdiň Türkmenistanyna eýýem adamyň haklarını talap etip başlady. Inni öňküýaly ýok. Polislere ýa beýleklere, ýanky Türkmenistanyň prezidenti terörist batyş edýär, öz gulluklaryna barın, edin, alın, basın diýip, bular basyp başlaýar bolýan, halk galyp, ýok, sizin kanunuňyz ýok diýse, bular çekilýär. Türkmenistan prezidenti näme etmeli bolýar? Milli hükümet ona ayırdı, buna ayırdı, bular çalışmaly bolýar. İşte boy verilen kemçilikler. Ol doğru yazmaly kararlaryna. Meniň terroristik görkezmämi etmeýän soň sizi işten aýryan diýip şuraya karar çykylmaly. İşte boy verilen kemçiliklerde, olar işte kemçilikler goý beren o. Olar bolşundan beter işlerler. Olar 8 saat ederek 12, 14, 16 saat 6-njy bazar unsuz işlerler. Olarda günah yok. Olar bir zalojnik. Şu Türkmenistan türme, Türkmenistan'ın halkı ýagny içindäki ýaşaýjylar zalojnik Türkmenistan'ın türmede oturanlar ve şu türmede seyredip oturanlar ýa-ni polisiýa, MHM bular zalojnik. Esasy Türkmenistan'ın prezidenti şunu saklap gysyk gelip dur. Sistema şeýle. Ine biz şoň üçin Türkmenistan azatlyk çykaryp Türkiýe döwleti ýaly azat her kim işler, biznes etse biznes edýär. Ya da isleýän zadyny edýär, kanunlaryny bozman, ýa-ni beýlikle hormat goýup, ine şu döwlet isleýär. Eger Türkiýe döwleti şuraya bolýan bolsa, ona näme Türkmen döwleti şuraya bolýar? Näme Türkmen döwleti başga planetanyň ýerli halky? Ýok. Sebebi o ýerde köne sowietik diktator sistemasy bar. O ýerde köne sowietik diktator sistemasyna ýene mundan beter güýçli diktator sistema edip Koreýadan käbir sorulda biz uzup geçýär. Diktator sistemamyzy, diktator hereketlerini prezident, Türkmenistan prezidenti uzup geçýär. Şu ýagdaýlary biz saklamaly. Şoň üçin hormatly watandaşlar, biz öz haklarymyzy almaly. Nirde bolsam, Türkiýede bolsam, Türkiýede kanunlara hormat goýup biz öz haklarymyzy talap etmeli. Öz haklarymyz bolmasa şu ýerde şolary bolýaly kämillik alyp şolary ýanky ýol açmaly. Kanun bozmaly. Men sen hemmäňizi diňe kanun ýoluna çagyrýan, şoň üçin Türkmenistan diňe. Sag bol.